Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleýhi we sellemiň kyrklanjy kysmatynda karar tapyp dus. Kysmy ki awalam aýtdyk, Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Muhajirin we Ansar merdimiň ortasynda byradarlyk kaýym edente. Ki bir-biri bilen byradarana ýaşamaklyk, zindegi etmeklik, hop bir-bire hamkar u medet etmeklik bu zady Pygamberimiz aleýhissalam ortasynda berkarar edente. Ondan soň merdimi Ansar kibar Medinede owaldan ýaşap oturanlar bular hiç naw'i hamkarlygyny daryg etmediler. Muhajirleriň elinden tutdular, elinden galdyrdylar. Muhajirlere hili bir ahsan tarykada medet u hamkarlyk etdiler. Kysmy ki taryhda sabt bolan ýazylan Hazreti Sa'd ibn Rabi' razyýallahu taala anhu we Abdurrahman ibn Awf razyýallahu taala anhu ikisiniň ortasynda Pygamberimiz aleýhissalam byradarlyk kaýym edente hili ýagşy bir-birine dost görýärdiler. Sa'd ibn Rabi merdumy Ansardan te, bir gün Abdurrahman ibn Awfa aýtdylar ki, Eý Abdurrahman, bilýärsiň ki, men Medinäniň baýterin we sarmaýadarterin adamy bolýan. Eger sen halasaň meniň mal-u döwletimden kança almaklygyna ygtyýaryň bar diýdi, al diýdi. Mana şu bilen agzyňy aç diýdi, men saňa näme dileseň bereýin diýdi, bir. Ikilenji aýtdy ki, meniň iki däne aýalym bar diýdi. Iki aýalyň kaýsyny hoşlasaň, şoň birigini intihap et, men talak bereýin, iddesi ötensoň sen ony nika edip al diýdi. Bul andaza, ýagny bularyň muhabbet-u ülfetligi ýokary gidende. Bul andaza bularyň, merdimi ansaryň fidakarlygy, kurbanlygy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam sebebi bilen ýokary gidende. Hatda aýalyny talak bermeklige taýýar, taýynki, Muhajir, musalman, bi aýal bolmasyn diýip. Abdurrahman ibn Awf razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Hanaň abat diýdi. Maňa şunçalyk iş et diýdi, Medinäniň bazaryna belet et diýdi. Bazaryna belet et ki, näme satmaly, näme almaly, näme köp çalýar, fakat şunçalyk maňa rahnamalyk etseň kafi diýdiler. Ana soň Hazreti Sa'd ibn Rabi Abdurrahman ibn Awfa bazar alyp baryp hemme zady görkezdi. Abdurrahman ibn Awf tilfuruşlyk etdiler. Ýag satdylar. Ýaňky zeýtun ýag satýardy fikir etýän. Soň diýe kança muddet ötüp gitdi. Tijaretligine masrufdylar. Bir gün Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna geldi Abdurrahman. Soň Hazreti Resulullah aleýhissalam ýüzüne garap aýtdy ki, Eý Abdurrahman diýdi, zindegiň fikir etýän abat bolana meňzeýär. Abdurrahmanyň bedeninden zeýtunyň ysy gelýärdi. Ýagny o zamanda biri ki sähel baý bolup özüni gurşaberse, reňgi açylyberýärdi, merdim tanýardy. Şu bilenem şu rakamny. Lakin olarda tekabbur ýokdy soň, gurur ýokdy soň. Ynsany ki reňgi zerd etýär, ynsany ki buzdyl-u korkak etýär, ýokluk etýär. Ana soň Pygamberimiz Abdurrahmanyň ýüzüne garady, gördi ki ýüzi bihi ter-u taza. Abdurrahman aýtdy ki, fikir etýän zindegiň abat boldy. Abdurrahman aýtdy, Alhamdulillah ýa Resulullah diýdiler. Tilfuruşlyk etýän diýdi, hili kemaýam etýän diýdiler. Soň Hezret Abdurrahman aýtdy ki, men öýlendimem diýdi ýa Resulullah. Aýalam aldym diýdiler. Ana şödüp bul ansar merdim, ýagny tamam zatlaryny muhajiriň hyzmatyna goýanty. Egerçi muhajirlerem alybermedi ony. Alyp, ýolup bul iş etmediler, amma ynsangerlik görkezdiler. Hemçinem riwaýatda gelýär, Merdimi ansar diýip Pygamberimiz aleýhissalam ýanyna ýygnanyşyp geldiler. Merdimi ansar deýkankar merdimdi, bagy bardy, ziraaty bardy. Merdimi ensar geldi aýtdy, Ýa Resulallah, mana şul nahlystany görýürsiň-a, hurmanyň bagy baty beter bir ketde eken. Şul nahlystany diýdi, bizler bilen muhajirleriň ortasynda kamilen taksym ediň diýdi. Barabar, masawi diýdiler. Garaň, bul andaza fidakarlyk. Barja zadam şol bagty bularyň, başga hiç zady ýokdy. Aýtdy ki, mana şul bagy kamilen bizler bilen muhajiriň ortasynda taksym ediň, ýa Resulallah diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Ýo, o bolmaýar diýdi. Ol bolmaýar. Ana soň bular aýtdyk, onda taksym etmeseňizem, muhajir merdimem wezipe beriň ki, bizleriň baglarymyzdan hefazat etsin. Bizleriň bagymyz goryşsyn, garaşsyn, hop, kaýsy bir şahasyny gyrkmaly bolsa şahburlyk etsin. Hulasa gelip hyzmat edip dursun diýdi, miwesinde bularam şerik ederis diýdiler. Ana şo boldy ki, merdimi muhajir hemmesi lebbeýk diýdiler-u, şol ýaňky baga baryp işliýotylar. Hyzmat etýärdiler, miwesini soň barabar taksim edip alýardylar. Ana bul andaza Ansar merdum muhajirlere ýagşylyk etdi, muhajirlere şul andaza Ansar merdumyň mededi geldi. Ondan soň Hezreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hop bilýärsiňizler ki durandiş adam. Durandiş pygamber. Bul bir bu günde oýlanmýar. Pygamber Huda aýtsa ki man indi Ansar merdim hyzmat etjek eken wala indi hiç gep ýok diýdi bul iş etmýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gördi ki bir ýaňada ýahud bar, bir tarafda müşrikin Medine bar, Medinäň özünde-de. We bir tarafda-da müşrikini Mekke bar ki olaryň jasuslaram imkany bar bu ýerde kän bolsa. Aýanda-aýanda-da Ansar merdim gorjasa gorja biler aleýhi pygamberi Huda. Şo lihazdan Resulullah sallallahu aleýhi we sellem indi merdimi Ansar we merdimi Muhajirlerden ki musalman bolan bolsa, bular hemmesin bir ýere birikdirdi, numaýandalaryny, moýsefitlerini, indi bulardan bir gaty ähd-u peýman almaklyga pygamberimiz taýýar boldy. Ana soň Ansar merdimem geldiler, muhajirler geldiler, ýaşululary, jawanlary hemmesi otyrdylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Saýy ki, Allah tebarek we teala sizlere towfyk berdi, biradar ýan zindegi etýorsuňyz. Amma men sizlerden bir ahdu peýmany aljak, sizler ahdu peýmana taýýarmyň ýa dälmi? Hemme merdim aýtdy, bizler taýýar diýdi. Maddasyny zikr ediň diýdi. Ana soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, şaýat mundan kemu-biş bolan bolsa, amma meniň siretde görenim şul 16 däne maddany pygamberimiz orta taşlady. Ana şul 16 maddany eger eşdip otursaňyz bilersiňiz ki, pygamberimiz aleýhissalatu wessalam kança bir syýasy adamdy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam kança bir merdemiň zindegisinden oýlanyp aýyndadan ehtiyat etýärdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam zirekligini indi bilersiňiz. Garaň indi. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Awwalin madda şul ki, bizler musulmanlar mustakyl bir millet. Awwalin şert şul ýagny. Mustakyl millet bizler. Ne müşrikine Medine taallukymyz bar, ne ýehudine taallukymyz bar, ne Isawiýe taallukymyz bar, ne müşrikin Mekke taallukymyz bar. Hulasa bizler mustakyl millet, mustakyl insan, her kimiki şuňa kabulyýeti bar bolsa el götersin. Merdumy Ansar we Muhajir hemmesi el göterdi, Ýa Resulallah, bizler hiç kimiň aşagynda däl. Hiç kimiň gepinde däl. Fakat siziň aýdyşyňyz ýalyk bizler mustakyl bolmak istiýorys diýdiler. Bul bir. Ikilenjisi, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Eý, muhajir merdim diýdi. Muhajirlere aýtdy. Sizler misli sabyk şekilde eger içiňizden kaýsy biri birini öldürýär, hunbahaw diýetini özleriňiz berersiňiz diýdi. Merdemi muhajirden eger bir adam kaýsy birini katl etse, diýet dileseler, muhajirler birigip diýetini baýat bersin diýdi. Hemçinan ansar merdim şu rakam, ansar merdim hem eger şu rakam bir içinde katl bolsa, diýetini baýat özleri ýygnap bersin diýdiler. Bir. Soň yzyndan aýtdylar ki, eger kaýsy biri esir düşýär muhajirden ýa ansardan, ony betariky ýagşy we ahsan fidýesini berip, ýaňky asaratdan halas etmek diýdi. Bul iki madda. Üçünji maddasy, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, Kaýsy bir musulman ki nyýazmend, muhtaç, garyp, fakyr, biçäre esir düşse kafyryň eline, awlatlarynda, agynisinde hiç zat ýok berer ýaly, ana indi musulmanlar muhajir we ansar pullary orta taşlap ana şu rakam bir garyp we fakyryň elini tutmaly, asaratdan halas etmeli. Bul üç şert. Hop, törtlenji şertnama maddasy, Eger biri zulum edilinse, biriň hakyna zorgüýlük bolunsa, ýagny mazlum karar tapsa, musulmanlar hemmesi baýat şonuň gapdalynda durmak gerek diýdi. Mysalan, musulmanlardan biri mazlum karar tapýar, biriň ýerini zordan alýarlar, birini urýarlar, öldürjek bolýarlar, onda eý, bular fylan eken diýip durmaly däl diýdiler. Eger ýemenimi, rumymy, iranymy, kim bolsa bolsun, kelimegü bolsa, onda muhajir we ansar yzynda durar, mazlumyň arkasynda durar, mazlumdan difa eder. Kabulyňyz barmy? Merdumi muhajir we ansar kabulymyz bar diýdi. Bul tört şert boldy. Bäşlenji şert, Pygamberimiz aýtdy ki, kabulymyz bar-ha diýorsuňyz. Eger şol zalym öz agynyňyz bolsaçy? Zalym, öz ogluňyz, byradaryňyz, dostuňyz zulm etjek bolýar musulmanyň üstüne, soň nädersiňiz? Bazam muhajir we ansar aýtdy ki, bazam bizler istada diýdi mazlumyň gapdalynda. Bäş şert boldy. Altylenji maddasy, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Hiç musulman başga musulmany kafyryň barabarynda katl etme diýdi. Mesalan, bir kafiri bir musulman öldüripdir, indi musulmanlar turup gelip sen aşna oň jaýyna kysas bol diýip, bul iş edibilmiýär diýdi. Hiç musulmanyň haky ýok ki, bir musulmany kafir öldürileni üçin kysas aljak bolsa ýa katl etjek bolsa, kabulyňyz barmy diýdi. Kabulymyz bar diýdiler. Indi bul gepleri Pygamberimiz aleýhissalam nirden tapdyka diýseň, garaň. Aýanda aýnada hal sireti mutalaat görseňiz, şu rakam bir halatlar gelip galýar. Hatda hemsaýa bir musulmana azar beren agynse, özi musulman, inisi mesalan kafir, ýahud. Faýsal etjek bilen biri-biriniň tarapyny aldylar, ýahudlaryň tarapyny aljak boldy. Kurany Kerimde Allah Taala iň awal aýtýar ki, ähdiňize paýman ediň. Mana şul ähdi paýmandy şul. Pygamberimiz aýtdy ki, Eger bir musulmany kafiriň aleýhine öldürjek bolsaňyz barabaryna, ol iş etmersiňiz diýdi. Kabul barmy? Kabulymyz bar. Alty boldy. Ýedilenjisi, Hiç bir kafire musulmanyň barabaryna kömek etmersiňiz. Mesalan, bir musulman bilen kafir uruşýar, ýakalaşýar, janjal-u dawa etýär. Indi sizleriň ansar bolsun ýa muhajir, Hiç kaýsyňyz kafyrdan difa etmeýärsiňiz, kafyryň tarapyny almaýarsyňyz, musulmanyň aleýhine diýdi. Bul takryban ýeddi şert boldy. Bunam kabul etdiler hemmejikleri. Sekizlenjisi näme? Aýtdy ki, bir musulman ki nataban, garyp, fakir, bir dehkan, kar musulman, adnaterin musulman ýani, eger bir adamy pena berse, Medinä getirse, saklasa, pana berse, eger fitne u fasat etmejek bolsa, onda edibilýär diýdi. Bul haky bar diýdi. Her musulmanyňam, moýsefit bolsun ýa jawan bolsun, baý bolsun, garyp bolsun, ady musulman bolsa pana beribilýär diýdi, getirip saklabilýär, amma zamin bolsun. Bul sekiz boldy. Tokuzlenjisi näme? Tokuzlenjisi ýahudlar ki bizler bile bile diýdi. Ýahudi Medine. Kaýsy ki bizler bile bile hemkarlyk etýor, gapdalymyzda du, hempaýman bizler, onuň bile baýat kömek etsek diýdi. Şo ýahud bilen kömek etmämiz gerek, lazym diýdi. Ondan soň onuň gany bizleriň ganymyz şekilli haram öldürmeli däl diýdi. Ýahudi ki bizler bilen hempaýman bolan bolsa diýdi. Ondan soň kaýsy ynsanlar ki şonuň aleýhine uruşjak bolýa, bizlerem şol ýahudyň yzyna durmaly diýdi. We onuň aleýhine hiç bir kişine, hiç bir gurune hemkarlyk etmeli däl diýdi. Hulasa gep şul ki, ýahudy ki Medineden eger bizleň yzymyzda dursa, arkamyzda dursa, bizlerem şoň arkasynda durmaly diýdi. Munam kabul etdiler. Bul tokguz boldy, munýan boldy bul halatlar. Häli geler inşallah. Bul halatam orta gelip galdy. Onlenji näme? Onlenji şul ki, Musulmanlaryň hiç birege jihady fi sebilillahda sulh edibilmiýär. Gaýrazy ki bir musulman bilen hem näme hem nazar bolmasa. Mesalan garaň. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Beni Nazire hamle etjek bolsa, başga bir musulman içeri girip baryp sulh edip gelse, bul iş edibilmiýär. Musulman eger sulh etjek bolsa ortada meşwere etsin, ortada hop aýdyşsyn ondan soň. Bir musulman öz-özi baryp birine sulh etdim diýip, ana muny uruşmaň diýip bizler gaýtar bilmiýor. Hä eger ortada aýdyşyp meşwere bolsa, eger musulmanyň hakyna faýda bolsa onda sulh ediler diýip ana bul paýmanam aldylar. Bul on boldy. Şunýan halat geldäm soňy bilen. Pygamberimiz aleyhisselam bir gala hamle etjek bolýar. Soň şol galanyň içiniň reisi, arbaby mesalan galanyň ketdesi içerdäki bu ýerdäki ýahud bilen ýa pygamberimiziň ýanyndaky musulmanlar bilen dost, rafik. Indi nätjegini bilmedi, fakat şunçalyk aýtdy ki bizler ähdu-paýman etdik diýdi. Mana bul ähdu-paýmany pygamberimiz owaldan alandy. Eger almadyk bolsady pygamberimiz taraky ýetmewdi. Pygamberimiz rüşt etmeýärdi. Näme üçin? O ýerdenem alyny gaýtarardy, bu ýerdenem alyny gaýtarardy. Şir iş bolmasyn diýip pygamberimiz bulardan ähdi-peýman aldy. Bul on boldy. On birlenjisi näme? On birlenji kaýsy bir musulman ki Allahyň ýolunda şehit bolýar. Gan dökülýär. Ana indi şol gan dökülen şehit musulman, mujahid hemmä-de bir barabar diýdi. Ýene matlaby bul ki, meselem, muhajirlerden biri şehit bolsa, ansar merdi malamat etmesin ki, mana bizlerden şehit düşdi diýip. Ansardan biri şehit bolsa, muhajir malamat etmesin. Ansar bolsun, muhajir bolsun, şehit boldumy, bilen öz byradarymyz. Hiç munda tefkik we judalyk getirmesin hiç kim. Hemmämiz bir byradar diýdi. Bulam aýendede bolmaly. Näme üçin? Şu rakam iştibahatlar ýa, meselem, susluklar gelip galýar, buran uruşlarda musulmanlar tarapdan merdimi, merdimiň awlady şehit boldy, merdimiň ýaňky awlady esir boldy. Ana o rakamda biri-birine melamat edip bilmediler. Näme üçin ähdi-peýman owalda guralandy? On bir boldy. On ikilenjisi näme? On ikilenjisi şul ki, Medinäniň müşriklerinden. Medinäniň müşriklerinden hiç kim Mekgäniň müşrigini pana berip bilmiýär diýdi. Bulam ajap gep. Medinäniň müşrikinlerinden bara, Mekgäniň müşriklerine hiç pana berip bilmiýär. Ne malyna, ne özüne diýdi. Hulasa merdimi Mekgäni böre getirmeli-dä, müşrikini lekin. Hiç kim pana berip bilmiýär diýdi. Bul on bir, on iki boldy. Munam kabul etdiler. On üçlenjisi näme? On üçlenjisi şul ki, eger bir musulman birini öldüren bolsa we katlam isbat bolan bolsa, onda kysas bolmaly. Onda kysas bolmaly. Mesalan, eger musulmanlaryň içinden bir musulman başga birini katl edipdir. Soň bolsa muny bolsa isbatam boldy, hemme şahitlerem orta geldi. Indi şol musulman şonuň barabarynda katyl bolmaly, kysas bolmaly. Meniň agynym ekeni, meniň kowumym eken diýip hiç kim diniň alyny almasyn diýdi. Eger sabyt bolan bolsa katyl diýdi. Hä eger maktul tarap waryslar eger bagşyş etse ol alaýdy gürrüň. Gaýry zol kysasyň alyny almarsyňyz diýdi. Olam şo boldy wakynam. Muňadam beli diýdiler. Şurakam bir halat gelip galdy hali eşdersiňiz. Ýagny bir musulman birini öldürip goýýar. Bir musulman mysalan iştibahat edip ogurlyk edip goýýar. Anda oň eli kesilmeli bolýar. Ho ol kysas bolmaly bolýar. Hiç kim oň alyny alyp bilmedi çünki ähdi peýman owalda bolandy. Bul on üç boldy. On dörtlenjisi näme? On dörtlenjisi hemme musulmanlar katylyň aleýhine durmaly ki. Meselem biri katyl bolsa, birini öldüren bolsa, beste musulmanlar baýat şoň aleýhine dursun. Aleýhine diýdigimiz şony tutup bersin ýaly, tarapyny almasyn, hiç kim onuň tarapynda durmasyn diýip Pygamberimiz munam aýtdylar. Bul on dört boldy. On bäşlenjisi näme? On bäşlenjisi şol ki, Owalda aýdyp goýupdyk-a, her musulman ki garyb-u fakyr birini pana berip bilýär diýipdik ni? Leki yzyndan bir şertam bardy ki, fitne-u fasat etmese, zamin bolsa şoňa. Indi on bäşlenji şerti şul Pygamberimiz aýtdy ki, hiç bir musulmana rawa däl ki bir bid'atguzar adamy Medinä getirse. Bid'atguzar adamy, ýagny bid'at işler etse, ýa bir adamy ki, musulmanlaryň aleýhine işlese, jasuslyk etse, o rakam adam getirip pana berip bilmeýär. Pena berdimi, onda özi malamat. Kabulyňyz barmy? Kabulymyz bar diýdi. Ahyryn şerti on altylenjisi. On altylenjisi näme? Resulullah sallallahu aleýhi wesellem aýtdylar. Eger sizleriň içiňizde janjal bolýar, galmagal bolýar, mes'eläniň üstünde, mirasyň üstünde, kaýsy bir ortaňyza naittifaklyk düşýär, öz işleriňizde hallemersiňiz. Getirersiňiz Allah bilen Resulyň ýanyna. Kuran bilen hadise getirersiňiz, şu ýerde hal bolar. Öz içiňizde halläp, öz içiňizde bul işleri etmersiňiz diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ähdi-paýman aldy. Ana şul 16 däne maddany Pygamberimiz aýtdy, Ansar merdimi, o merdimi ansar, eşitdiňizmi? O merdimi muhajir, eşitdiňizmi? Kabulyňyz barmy? Beli, kabulymyz bar. Namaýendalarynyň hemmesinden şastlarynam aldy. Pygamberimiz aleýhissalam şastam aldy. Derhal ki musulmandylar hemmesi. Ýaman bir, bular pygamberimize yhlasy bardy, ýo, bazam durendişlik. Şastyny aldy, gepini aldy, ana indi sizler baryberiň öz işleriňize diýip, pygamberimiz aleýhissalatu wessalam işini dowam etdi. Ana şul ähdi-peýman beter bir bereketlidi, şu boldy ki musulmanlar ittifak saklady. Musulmanlar öz içinde hembestegi-ýu wahdet saklady, eger şul bolmadyk bolsa şaýat gynçylyklar orta köp gelerdi. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.